Türkmenistan şu ayda bir ýyldan gowrak wagt bäri Russiýanyň esasy çoluşuna sezewar bolýan Ukrain halkynyň çağılaryna ynsanperwer ýardym iýermek kararyna geldi. Bu barada Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 13-nji martda degişli buýruga gol çekdi. Resmi habarda aýdylmagyna görä ynsanperwer ýardym gurbanyny Berdimuhammedowyň adyny götürýän howandarlygy mätäş çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň adynyň iýerilýär. Türkmenistanyň Ukraina humanitar ýardym hökmüni berýän derman ferişdeleri harytlary we adyk önümleri Saglyk Ministrligi, Dokma Senagat Ministrligi hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan öpçün ediler. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň elektron neşrine çap edilen degişli habaryň söz başyna Ukraina döwletiniň ady agdalmaýar. Muňa derek ynsanperwer ýardymyň Ukrain halkynyň çağılaryna iýeriljekdigi aýdylýar. Şol bir wagtda resmi habardan ma'lum bolşuna görä prezidentiň gol çeken degişli buýrugyny we döwlet medeniýetiniň habaryny Ukrainada dowam edýän Rus agresiýasy agdalmaýar. Adatyk radiosu 14-nji martda Türkmenistanyň Ukrain çağılaryny iýerýän ynsanperwer ýardym bilen bagly maglumat almak üçin Ukrainanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna jaň etdi. Ilçihana bu ýardymlary tasdiklap iýerilýän ýardym mukçasynyň Ukrainanyň territoriýasyna aşyrylmagy babatda Türkmen tarap bilen hyzmatdaşlyk edýänligini ma'lum etdi we humanitar kömegiň martyň ahyrlaryna çenli Ukraina gowşurulmagynyň mümkinligini belledi. Şeýlelikde Türkmenistan Moskwanyň Ukraina esasy goşun girizmeginden bäri geçen 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny ikinji gedek Ukraina ynsanperwer ýardym iýerýänligini eglan edýär. Mundan öňe Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 2022-nji ýylyň aprelinde şeýle çäreler eglan edipdi. Azat Ýewropa Adatyk radiosynyň Amerika Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier 14-nji martda Adatyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň Ukrainada dowam edýän Rus çoluşy babatyna pozisiýasy nokdaýy nazaryndan täze eglan edilen ýardymlara syn berdi. Panier Türkmenistanyň nobatdaky jomartlygyny Türkmen hökümetiniň özüne mahsus ätiýaşdan geljegiň gamyny ýemek enlikleri bilen düşündirdi. Ekspert görä Türkmen hökümeti gelecekde birden şertler ütgäýt edýän pikir bilen halkara jemgyýetçiliginiň öňünde özüni keremli we özgeleriň çekýän jebir tötemini hamala bipark galmaýan hökümet ýaly görkezmäge çalyşýar. The fact that they're sending aid to Ukrainian children without any specific mention of Ukraine or any mention of the fact that Russia is Türkmen hökümetiniň Ukrainany ýa-da Russiýanyň Ukraina çözmegini, Ukrainada barýan urşa agdamazdan Ukrain halkynyň çağılaryna ýardym eglan etmegi meniň pikirimçe Türkmen hökümetine mahsus ätiýaşdan geljegiň gamyny iýmek endigi ýaly bolup görünýär. Birden ýagdaýlar Russiýanyň bähwidine tamamlanmady halatynda, birden ýagdaýlar ütgäýt edýän pikir bilen olar Ukraina ýardym iýerenleriň hatarynda hasaba alynmak dileýärler. Galy berside eglan edilen ýardym bilen Türkmen hökümetiniň soňu bilen halkara jemgyýetçiliginiň öňünde dili uzyn bolýar. It gives them an extra card to play later with the international community. Deep expert aýtdy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy ýazgyrylyp geçirilen sesberişliklere gatnaşmaýar. Şol bir wagtda 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny Türkmen hökümetiniň hiç bir agdasy ýa-da döwlet ýeçiligine Türkmen media ferişdeläriniň hiç gaýsy Ukrainada barýan uruş agdamady. A year, 5 years from now or something, the Turkmen government will always be able to say Aýdaly 1 ýyl soň ýa-da 5 ýyl soň Türkmen hökümeti ilmidama biz hem Ukraina ynsanperwer ýardym iýerdik. Haçanda olarda problemi bolanda diýip biner. Seýdip olar özlerini hamala, özge ýurtlarda ýaşaýan adamlaryň jepir jepasyna bipark galmaýan keremli hökümet hökmünde görkezip bilýärler. Compassionate government, in a country that really worries about the suffering of people in other countries. Deep expert aýtdy. Türkmen hökümeti daşary ýurtlarda bolup geçen betbagtçylyklara gynanç bildirýär. Ýeri gelene daşary ýurt döwletlerinden ynsanperwer ýardym iýerýär. Ýöne şol bir wagtda öz halkynyň çekýän jebir tötemini, şol sany Türkmen ýylatynyň duçar bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklaryny galy berse-de, ýurdun çägine bolup geçen helakçylyklary beperway galmakda ýa-da olara göz yummakda aýplanýar. Türkmen hökümeti geçen ay Türkiýede bolup geçen betbagtçylykly ýer sarsgynlary zerarly türk halkyna ynsanperwer ýardymlary berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň en çemesi ýurt ýolbaşçylarynyň agyr günne özüňi halklara duýgudaşlyk bildirmegini hemde daşary ýurt döwletlerinden ynsanperwer ýardym iýermeklerini goldaýanlyklaryna ýarlar. Ýöne şol bir wagtda özleriniň agyr durmuş şertlerini göz yumulmagyndan nägile bolýarlar. Amerika Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier her gedek Türkmenistanyň hökümeti daşary ýurt döwletlerinden ynsanperwer ýardym eglan edende
özünün geň alýanlygyny, ýogsa türkmen ýylatynyň inni ençemeýli we ykdysady kynçylyklary, adyk gytçylygyny başdan geçirýänligini, adamlaryň bankomatlardan pul notlaşdyrmak üçin bir näçe sagat nowatlarda garaşýanlyklary barady, maglumatlaryň bardygyny aýtdy. Galy berse-de Ukraina halkyna ýeberilýän humanitar ýardymlar Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny götürýän Haýyr Sahawat garnasynyň adyna yglan edilse-de, ýardam moksadynyň üçinçiligi işleri ýurdun saglyk we dokma ministrliklerine hem-de tereketçileriň birleşmesiniň üstüne ýüklenýär. Mundan öňe Gurbanuly Berdimuhammedowyň Haýyr Sahawat garnasynyň adynyň ýygynalan ynsanperwer ýardymlar üçin büdjet işgärlerinden pul toplandy. Geçen ay Balkan vilayatynyň Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe büdjet işgäri özleriniň aýlyk haklarynyň ýarpysyny çenli mösberiniň Haýyr Sahawat hökmüni Gurbanuly Berdimuhammedow garnasyna ýeçilmäge mejbur edilenliklerini gurrun berdiler. Türkmenistanyň hökümetiniň Ukraina çağalar üçin yglan eden ynsanperwer ýardymy Düýbi Hagada ýerleşen Halkara Jinayet Kadiýetyniň Russiýanyň Ukraina çözmegi bilen baglanşykly uruş jinayetleri aýplamalary boýunça bir näçe Rus resmiýetine garşy jinayet işini açmagy planlaşdyrýan wagtlaryna gawat gelýär.